halkadır. Ya da ondan da köp bolup yemlen fikirlerse dogalı tapılmazlar, soğal olmaz. Bu akıl yeňişligi. Mehman vatandaşlar, ýaýlymda 2021 akıl yeňişligi telebäsesiniň ilkinji sany siziň bilen gatnaşyk taraplar meýdançamyza çağırýar. Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasy Topary. Toparyň düzümi Oğulgözel Öwezova. Hoş gördük. Gülnawat Taňrygulyeva. Jeren Taganowa. Oğuljahan Merdanowa. Suray Yazmuradowa. Hemde Topar başly Tawus Abdiýewa bar. Tawus hoş gördük. Üstünlük ýar bolsun. Senin garşydaş Toparyň. Halkara insan-perwer ilmleri we Ösüş Üniversitesi. Toparyň düzümi Kerwan Muradow. Abulesen Aşyrdurdiýew. Nowruz Nurberdiýew. Sobirjan Rustamow. Merjen Garagulowa hemde Topar başly Azim Ýarlyýew bar. Azim hoş gördük. Toparlaň ikisine bütünlük ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehman vatandaşlar, Toparlar meydançyda iki tarapy bütünlük ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehman vatandaşlar, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi Ýaşlyk teleradio Haýsens kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýlerle birlikde taýýarlanýan Akyl Yeňişligi 2021 adly telebäsesiniň saýlama takbyrynyň ilkinji sanyny häzir geçýär. Gatnaşyjy taraplar Halkara insan-perwer ilmleri we Ösüş Üniversitesi Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasy hasap 00 dogry jogap üçin berijek utuk şeýlelikde Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýetirilýän sowarnama hem häzir geçýär. Azim Tawus taýýar. Hawa. Taýyn bolsa sowal. Üç pyswaga gidip barýar. Meýremeýän bir jogaňy bilýänsiňiz belki. Birinji pyswaga meniň ýzymda 2 sany pyswaga bar diýýär. İkinji pyswaga meniň ýzymda we öňümde 1 sany pyswaga bar diýýär. Üçüncü pyswaga meniň öňümde 2 sany we ýzymda 1 sany pyswaga bar diýýär. Indi sorag. Beýle ýagdaý haçan bolup biler? Wagt gider. Azim. Bu soraga özüm jogap berýän. 10 sekund. Topar başy. Aýdyň. Pyswagalar şeýle tegelek görünüşini aýlanyp durlar. Tutarsaňyz Hawa. kabul edýän. Azim, bäsesiň şertlerini bilýän diýdim. Düzgün öyle tanış diýdiňiz. Hawa. Döwran oğlum, geçen tapgarda bir zady ýatladyňmy? Topar başy. Kimdi şowaty? Batyrdy. Bilsimiz ýaly Batyr okuwyny tamamlady. Watanyň näme gulluk borjyny ýerine ýetirip berip, Batyryň hem şägirdi. Indi Topar başy. Demek Toparyň başynda galjak. Netije? Ilkinji doşuň, ilkinji utugy. Berekellar. Kyn däldi. Tawus, kyn däldi bu. Çağlykdan ýerken bardy. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Men öňünden hem aýtdym, sowallaryň hiç bir gatyr kyn bolmaz. Görkezjegiňiz ahirki ýagdaýda has owadan bolar diýip umyt edýän we düzünamanyň 3 bölümünden 5-9 bölümünden peýdalanmaz diýip umyt edýän. Demek göterimli tuk ýa-da oýunçynyň meýdançadan çykmagy bular ulanmaz diýip pikir edýän. Häzirlikçe. Indiki sowal meniň üçin juda aňsat. Meňem tejribeme baglydyr. Siziň üçin nähili häzir görür? Sowal. İki adam gidip barýar. Olaryň birisi beýleksiniň oglunyň kakasy. Olar kimler? İki adam gidip barýar diýär. İki adam biri oğlunun kakasy diýär. Atasy atı bolarmysyn? Atasy atı bolarmysyn? Seret iki adam. Bir beýleksiniň 25 sekund. Nämen pikir edýän? oğlunun kakasy. Azim. Biziň toparmazdan Kerwan jogap berýär. Kerwen.
Yalnız aydaňa kızykly boldy. Ayda Soraň jogaby ejesi we kakasy är ayal. kabul edin. Döwran oğlum. Şu zan edip garaşdyňyz da, näme üçin saklanyp. Saklaýan şeýle jogap araşdyňyz Döwran oğlum. Ana nyan toparma. Yo, siz bu jogapdan gaçmaň. Şeýle jogap araşdyňyz. Awamy? Netije Azim, Kerwen. Men beýle garaşmadym. 2-nji sekundda garaşdym bu jogap. Dogry jogap, 2-0, berekella. Inniki sowalla 26-27 sekundda uzagrak kirlenen kaňyz diýip pikir edýän. Ýa-da bilemok, kä halatlarda garaşsyň ýalan bolanok. Onu häzir bolar. Seriýas taraplar sowal. Siyahatçılık agentligine jaň etdiler. Wagt gitdi şertli sözden öňünçäsi toparwaşlar ýatladýan. Sorasaňyz gaýtalap berer. Sowalyň gowrumy uly. Siyahatçılık agentligine jaň etdiler. Ne diyalog? Sizde müsrü siyahat barmy? Hawa bar. Haýsy şifahanalary siyahatlar bar? Şarm al-Şeyh, Şarm al-Şeyh, Hurgadagy, Nawayba. Bolly, Nawayba Gabatgelli. Nawayba Gabatgelli. Sağ bolun. Ve öçürdü, gurrun gutordu. Indi sowal. Jaň eden adam näme üçin şol siyahat ýeri Gabatgelli diýip aýtdy? Onu siz aýdyň. Soraw täzen gaýtalap berä. Ne täýän meni goja? Siyahatçılık agentligine jaň etdiler. Indi söhbetleş başlady. Sizde müsrü siyahat barmy? Hawa bar. Haýsy şifahanalary siyahatlar bar? Şarm al-Şeyh, Hurgadagy, Nawayba. Bolly, Nawayba Gabatgelli. Sağ bolun. Söhbetleş gutordy. Indi soraw. Jaň eden adama näme üçin şol siyahat ýeri Gabatgellendigini siz aýdyň. Wagt gitdi. Azim, Biziň toparmyzdan Abul Esen jogap berýär. Abul Esen dinleýän. Bizim pikirimizçe şol adam crossword'unu şol söz gabat geldi diýip pikir edýär. Kabul edýän. Abul Esen, kıyın dälmidi? Kıyın dälmidi? Yok. Kıyın däldi. Uğur tarapy pikir edýär. Azim, indi size soru. Duşuň öňýän görüşýärse iki toparlaram, dogrymy? Hawa. Bir hili aljaranly, alyzar bolup durdyň da. Toparmyň hereketini görýän, alada eder ýazat ýokmy kadýan. Berekella. Netije jogap dogry 3-0. Crossword çözýärdi, elbetde Gabatgelli. Köp sağ bolun. Taraplar inniki sowal tapgary formatlar kadamynyň jowhar paýhyndan syzylyp çykan kitaplardan alynan sowal bolar. Seriýas. Sowal. Hormatly prezidentimiziň bilim, bagtyarlyk, ruhy welentlik, rowaçlyk kitabyndan. Indi sowal. Kimler jemgyýetiň hereketlendiriji güýjüdür diýilýär. Wagt gidýär. 0 sekund. Biziň toparmyzdan Sabirjan Rustamow jogap berýär. Sabirjan dinleýän. Men pikirimçe bu soraň jogaby alymlar. Kabul edýär. Hormatly prezidentimiň bilim, bagtyarlyk, ruhy welentlik, rowaçlyk kitabynyň 57-nji sahypasynda hem şeýle ýazylgy. Netije jogap dogry. Berekella. 4-0.
Dikkata olun. Tavus. Tijenmeli. Tijenmeli. Inseriyat. Göräýmäne ýa-da görünüşi ýaly, kynam däl, ýa görünüşi ýaly adam däl, innik sowal. Inseriyat, sowal. Menne jemi bahasy 70 teňe deň bolan 2 sany teňe bar. Olaryň birim 20 teňe däl. 20 teňelik däl. Onu bular näçelik teňeler wagt gitdi. O 20 değer olsa. Yo, 2 bolmaly. WhatsApp beyaz. Tavus. Kim cevap berýär Tavus? Taparmadan Merdan ve Olcahan jaňa. Oljahan diňleýän. 70 teňe deň bolan teňeler 150 teňe. Hemem 4 sanam 10 teňe var. 2 sanam 10 teňe. Tonçaňyň Kutan bulacağım şal. kabul 2 sanam edýär. 10 teňe. Ewel Murat, Bahargül. Moğollar. Netice? Bäsleşik bu. Şertleri var. Şert dolýar. Düzgünnamanyň 5-9 bölümi. Açanna topar agdasy jogap berýän makaly, toparyň beýlek agdalary dol derejede ümtümlügi berja etmeli. Beýlek bir ýagdaýda jogabyň hiliniň nähildigine garamazdan jogap ýalňyş diýip kabul ediler diýmek, jogap ýalňyş. Galan wagtda duranjak. Azim, dowam edýär. Seret men dinle seret. Biri 20 teňe değerli ya. Biri 50 teňe, biri 20 teňe bolýar. Ona şey diýýär. Cevap beriplerden misin? Cevap beriplerden. Oğlum size de değişti ders yok. Biziň toparmazdan Merjen jogap berýär. Merjen, Men pikirimçe teňeleň biri 20 teňe däl, emma beýlekse bolup bilmek mümkinçiligi bar. Şoň üçin biri 20 teňe, beýlekse 50 teňe. Doğru Ýani senin jemi jogabın. 70 teňe. bu sizin cevabınız. Hawa. Kabul edýär. Netice men size hayran galýan. Edilýän kıyagday. Düzgünnamanyň 5-9 bölümi. Bu size de değişti. Ýalňyş jogap. Iniki dogry jogap üçin düzgünnamanyň 3 bölümine laýyklykda 2 tygalarsyňyz. Eýsem biz 2 sany jogap eşitdik ahyryn. Olaryň biri hakykatdan da dogry. Haýsy dogrudy? Aýdaýynmy? Tawuňkymy? Dogry, jogap dogry. Ýok. Azimiň jogap dogry. Sebäp sowala serediň ahyryn. Olaryň birim 20 teňe däl. Demek beýleki 20 beýlek diýeriniň 20 teňe bolmagy mümkinçiligi bar. Eýsem siziň ýalňyşyňyz taw, sowalyň özüni aýdylýar ahyryn. 2 sany teňe bar. Dogry dämi? Jemi bahasy 70 teňe bolan. Sen düşürmäň. Näme üçin 5-9 size geldi? Munan bilip goýun. Kerwen. İslenlik hili täsir etmek gadagan. İslenlik hili. İslenlik hatta bu yerde şu da şo bolýar. Bu bäsleşik, bu şert. Düşündiňiz? Ziyan ýok. Inseriýas. Inseriýas. Bäsleşiň gyzykly ýeram şol. Taw. Geçen ýylky oýunda siz gatnaşmadyňyz. Ýöne oýuny görensiňiz diýip ümid edýän. Dogry ýerek. Şo ýagdaý bolajak ýalym bir hili. Iň soňunda hata deňek goýarsmy? O da bolup biler. Inseriýas. Sowal. Tor. Tor. Haçan suwy çekip bilýär. Tor. Haçan suwy çekip bilýär. Wagt gidýär. Dinleyen Azim.
Bizim topalımızda Novruz cevap berýär. Novruz. Novruz. Sizin, Tor haçan suw çekip bilýär? Sizin şu tor haçan suw çekip bilýär diýen soraňyza bizim pikirimizçe haçan suw doň bolan wagty tor şol suwy çekip bilýär doň halyna. Kabul edýär. Bulan bolsa suwa diýäňmi? Gızıklı. Manisi yok değil ha. Yine gızıklı yer biliyor musun mi? Bu soğalın cemleyici olmağa bakmal. Sebep. Al tutuğa baran sonundan ağrıydın ya gızıklı olmak için oynaymasan. Eğer doğru olsa iki tuğu bilal yani da. Öyle mi? Netice? Bäse söňgen ýeri var da. Henüz ellenmedik 4 san sowalyň barlygyna garamazdan biz 2020-nji ýylyň saýlama taparynyň ilkinji ýeňijilerini gutlap bilýär. Berekellah. Häzir çalsyn ol. Ýöne bu duşuň jemlenigi däl. Düzgünläme laýyklyda 10 san sowal tapary var we biz onu dogrulygyna bermeli. Sağ ol, işçen katnaşmaňyzy haýyş edýän. Ne 7-nji sowal tapary? Sowal. Satyjy bir harydy 7 manada satyn aldy we 8 manada satdy. Soňra bolsa ýene-de 9 manada satyn aldy we ýene-de 10 manada satdy. Ol bu hareketlerden nähili girdeci ally. Wagt gitti. Taw. Biziň toparmadan Tagan we Jeren jogap berýär. Jeren dinleýän. Men pikirimçe sowalyň jogaby satyjy şol söwdadan 2 manat peýda görýär. Näçe? 2 Näme? manat. Ha? 2 manat. 2 manat. Ha, we hersinden 1 manat görýär da. Bu sizin sowalyň. Aw. Kabul edýän. Düşündirip berjekmi? Nähili aldy? Ilk 8 manda alýa, 7 manda alýa, 8 manda satýar. Boşluyor, kabul etdik. Onsoň soňam 9 manda alýa, 10 manda satýar. Tapawut 1 manat. Şonol 2 manat peýda görýär. Bu sizin işleýişiňiz. Aw. Şeýle bir söýüdi bardy. Çykdy eje. 7 manat, boşýar 9 manat, deňdir 16 manat. Aw. Girdeci 8 manat, boşýar 10 manat, deňdir 18 manat. Indi 18 manat, aýrýas 16 manat, deňdir 2 manat. sizin jogabyňyz. Berekellah. Gijem bolsa dogry jogap. 6-1. Berekellah. Dowam edýär. Seriýas. Sowal. 100 sany kağız bardy. Her 10 sekundda 10 kağız sanap bolýar. 80 kağızy sanamak üçin näçe wagt gerek bolar? Wagt gitdi. Dinleýän. Sağ ol. Biziň toparmadan Merdan we Uljahan jogap berýär. Dinleýän. Men pikirimçe 80 san kağız sanamak üçin 80 kağız sanamak üçin Näçe sekund gerek bolar? 80 sekund gerek bolar. Ha? 80 sekund gerek bolar. 80 sekund. Bu sizin tonçağınız. Awa. Kabul edýän. Netice? Yalnız. Sowalyň sereňdok. Iş göçürýän galan atylanjakmysyňyz? Awa. Dawam edýär. 100 san kağız var diye, 100 san kağız var diye. 10 sekundda 10 kağız sanap bolýar diye. 80 kağız sanamak üçin näçe sekund gerek diye. 80 kağız sanamak üçin.
Ya kolor 80 neydi? Yanlış değil. 80 yanlış değil. Ne? Kerwan sen berýän. Dinleyen. Biziň toparymyzdan Kerwan jogap berýär. Kervan. Maňa 20 sekund berseňiz, 80 san kagaz sanap berýän. Çünki men 100 kagazdan 20 san kagaz aýrmak üçin 20 sekund peýdalanjak. Soňky galan 80 kagazym menne galýar. Kabul ediyorum. Deydime, sowalyny söýreňiz o. Sowala näme diýdi? Stoluň üstünde 100 sany kagaz bar. 10 san kagaz sanamak üçin 10 sekund gerek. İň aňsat ýagdaýda näme bolardy? Şo 100 san kagazdan 20 san kagazy 20 sekundda dowamly aýraýmaldy. Şeýler bilen netije 7-1. Sağ olun. 9-njy sowal tapdyr. Seriýas. Sowal. Üç sany ýygy der. Tek sanyň jemi 57-de deň. Bolsa, bu sanlary tapyň. Wagt bitdi. Men bilen. 53 3 1. 53 3 1. İyi da şöyle. 1 3 53. Üç tane iyidir teksan niye? Cemil diye 57 oluyordu. Üç tane iyidir teksan. İyidir teksan. Dinleyen Azim. Biziň toparymyzdan Nowruz jogap berýär. Nowruz. Üç tane iyidir teksanın cem 57 bolýan sanlar 1 3 53. Tonçağımız. 1 3 53. 3'tem teksan. Kabul ediyen. Netice yalnız. Kalan altında olacak mı? Devam edelim. Yok cevap. Helem dedim. Sowala üns bereňiz o. Sowala näme diýdi? Aw. 3 tane iyiligi der. Tek tane. İyiligi der diýip bilersmi ýa-da sowaňyz? Yok. Dowry jogap aýtsak bolýar. Aydın. 17 19 21. 17 19 21. Ýana bu otuwa täsir edenok, iniki dowry jogap üçin 2 tuwalarsyn. 17 19 21. İyiligi der tek taneler. 57 hem deň. Seriýas. Taraplar. Sowal. 8 8 8 8 8 8 8 8. Näçe boldy? 8 tane 8ligi ulanyp, diňe goşmak alamatyny hem ulanyp, müňlük san çykaryp beriň. Wagt etdi. Tarapma. 8 64 bolýar. 8 64 bolýar. Dur näçe bolýar? Ona 8 Dinle plus.
Oğlum men bilen. Dinleyen azim. Biziň toparymyzdan Kerwen jogap berýär. Kerwen 9-1 ýasarsmy? 9-1 ýasarsmy? İlki müň ýasaly ýöne. İlki müň ýasaly. Mümkinmi? Aýdym. 888. Goşmak 88. 976 boldy. Gidin aýdy berim. Oňa da galan 3 tane 8. Yani biri-birini goşup goşýas, bolin 24 goşdygymyz boldy. Jemi näçe boldy? Sag bolun, jemi boldy. Kabul. Netice 9-1. Berekellah. Mehriban vatandaşlar, akıl ýeňisi 2021 atly telebäte şömeliň paýlama tapgyrynyň ilkinji sany şu görkezler bilen hem tamam boldy. Halkara insanperwer ilimleri we Ötüş Üniversitetining topary, azimiň topary, inniki tapgyra ýol alyny gutlaýan üstünüňiz bilen inniki tapgyrda bolşançak. Taýyt inniki el görşäp. Köp awalym. Gatnaşanyňda okuwda ýeşde durmuşda diňetçiliklerin ýar bolmagyny arzu edýär. Mehriban watandaşlar, size bolsa dünýä oklaryny arzu edýär. Terbiýeligiň askalar hem mukaddes ojaklaryňyz bar. Arata asmanyň astynda, asuda deminiň üstünde ogadan durmuşda paragat ýaşanyň dalmaýan berkarar döwletimiň bagtyalyk döwrüne hormatly arkadaşlarymyň taýyatynda kelmedama bagtdan paýly, fiilagdan terpaýly bolup ýaşanyň arzu edýär. Şeýle ýaşary bilenler bilen ýaşlyk teleradio Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýylymynda Hisense kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi jiýlerle birlikde taýýarlanyp ýaýlma ýetirilýän akylly ýeňişde 2020 ýyly telebäte şemeler taýlama tapgyrynyň ilkinji sany geçirip durýar. Inniki ýepde bolşança, hoş bolun. Hoş bolun.